Soňra bu ýerde netijeli gatnaşyklaryň ösdürilmegini ygtybarly biniýada emele getirýän iki tarapyň resmi namalary golçykmak dabarasy boldy. Gurbanuly Berdimuhammedow adına hukuky mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň arasyny özara düşünişmek hakyna ähnama golçykly. Şeýlehem Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň mejlisi bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Türkmenistanyň mejlisi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň arasyna gender deňligini kanunçylykda ilerletmek üçin ulgamy we gurallary putulandyrmaga ýardam etmek atly 2026-2027 ýyllar üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň arasyna Türkmenistana 2026-2030 ýyllarda beden terbiýeni we sporty gollamagyň hemde ösdürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmek. Şeýlehem ýaşlaryň beden terbiýeni we sporty, parahatçylygy, gender deňligini ilerletmäge gatnaşmagynyň gurallaryny putulandyrmak atly 2026-2027 ýyllar üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň ýokary kaziýeti bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Türkmenistanyň ýokary kaziýeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň arasyna kaziýet işine gender deňligini ilerletmek üçin ulgamy we gurallary putulandyrmaga ýardam etmek atly 2026-2027 ýyllar üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň baş prokuraturasy bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň içeri işler ministrligi bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuşdaýdan Gorunmak ministrligi bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026-2027 ýyllar üçin iş meýilnamasy Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň arasyna demografik ütgeşmeleri hasaba almak bilen maglumat ulgamlaryň kämilleşdirilmegi atly taslamany ýerine getirmegiň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň döwlet hukuk we demokratiýa instituty bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026-2027 ýyllar üçin iş meýilnamasy Türkmenistanyň döwlet hukuk we demokratiýa instituty bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň arasyna gender deňligini ilerletmek üçin ulgamy we gurallary putulandyrmaga ýardam etmek atly 2026-2027 ýyllar üçin iş meýilnamasy şeýlehem Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistan boýunça 2026-2030 ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň adaletçisynyň diwany bilen UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň 2026 ýyl üçin iş meýilnamasy tasdiklanyldy.